Mutaffifin suresi. Mutaffifin suresi Mekke'de inen surelerden bolup ol 36 ayattan ibarettir. Adını ilkinci ayattan alanlar. Bu surede işlerini doğru dürüst bercay etmeyenlerin, terede kem çekkenlerin gelecekki erbet ıkballary, doğruçul imtihanlaryň bolsa ähmiýetleri we olara beriljek fiýlarar barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen hilegarlyk edip kem çekkenleriň way halyna. Olar imtihanlardan bir zat ölçäp alanlaryna haklaryny ölçeglerini dol alýarlar. Emma öýleri başgalara ölçäp berenlerine welin kem çekýärler, hile diýärler. Olar ulu aýlygans günne ähli imtihanlaryň älemleriň perwerdigarynyň huzurunda durjak günlerine özleriniň diýreldirip jemlenjekdikleri barada oýlanmaýarmy kalar. Ýok, siz mekirlige başvurmaň, ahireti inkar etmäň. Dogrusy ýolan adan patyklaryň hatap depderi Siccинdedir. Sen Siccinin nämedigini nädip biljek? Siccin kafirlaryň eden işleri belligi alynýan kitapdyr. Ol gün hakykaty inkar eden yalançylaryň way halyna. Olar din kıyamet gününi yalan hataplaýarlar. Onu diňe hetten aşan günäkär kişi yalan hataplar. Oňa biziň ayatlarymyz okulan wagty bular öňkülerin aýdan ertekiler diýer. Ýok, olar eden etmişleri derarly kalplary guwar tutan kişilerdir. Ýok, bu jedatsız galmaz. Olar ol gün özleriniň perwerdigaryny görmekden mahrum galarlar. Ýygynden hem olar hökmän dogdaga girerler. Soň olara ine siziň yalan hataplan, inkar eden zadyňyz azabyňyz diýler. Emma haýyrly insanlaryň kitaplary, hatap depderleri yllyňdadyr. Sen yllynyň nämedigini nädip biljek? Yllyň müminleriň eden işleri ýazylan depderdir. Allah ýakyn bolanlar oňa şaýat bolarlar. Elbetde, ýaşy haýyrly insanlar olnagym cennetlerindedir. Olar tahtlaryň üstünde oturup daş döwrege şadyan terederler. Sen olara teredenine, yüzlerine cennet nigmatlaryndan peýdalananlaryň şadlygyny görersiň. Olara gabynyň agdy möhürlenen arasda meý şerbet çüýşelerinden içirerler. Ol meý şerbetleriň soňy müşkdir. Ine ýarşak bolsalar insanlar bu cennet döwletine ýetmek üçin ýarşsynlar. Ol meý şerbetiň garnysy cennetdäki tesnim çeşmesiniň suwundandyr. Ol tesnim hem Allah ýakyn bolanlaryň işjek çeşmeleridir. Günälere batanlar dünýädekäler müminleri ýaňsylap olaryň üstünden gülerdiler. Ýanlaryndan geçenlerine gözleri we gaşlary bilen olary ýaňsylap ätgermezçilik edýärdiler. Başgalaryň ýanlaryna baranna bu eden işleri bilen şatlanyp öwnýärdiler. Olary gören wagtlary bular ýoldan adan insanlar diýerdiler. Olar bu müminlere gödegçi bellenmediler ahyry. Ine un hem müminler kafirlaryň üstünden gülerler. Tahtlaryň üstünde oturup kafirlar eden işleriniň jedatyny tapdylarmy diýerler.